Pelwan oğlun. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanna bir qarybyň 3 tane gyýdy var eken. Bularyň iň gowurýan zady hiňeli uçmak eken. Bir gün 3 uýa torby göterip ödüm ýygmaga gidipdirler. Görseler, ýoluň ugruna bir hiňelik var eken. Iň kiçi gyz ullaryna "Men kinem ödümden doluryp geliň" diýip torbosyny uýalaryna beripdir-de, özü hiňeli uçmaga alypdyr. Uýalar öz torbalaryny üzümden, kiçi ýolarynyň torbasyny bolsa gumdan doldurypdyrlar. Oňkynyň diňe agyrlaryna üzüm salypdyrlar. Olar dolanyp gelip, hiňelligiň ýanyna üzüm ýemäge oturanmyşlar. Yüzdäki üzümleri iýip, kiçi gyz torbasynyň aşagyna el ursa, çägeden başga zat ýokmuş. Muňa gahar edip, oň ýeki özi daga üzüm ýygmagy diýe. Ene şu ýerde de onu bir ayı tutup, äpet gowaga dıkypdyr da özüne aýal edinipdir. Aradan köp wagt geçen soň ayı gyýda "Men seni bir hepde ýaly diňe hesel bilen bakmasam bolmady" diýip ýeki özi çykyp gidipdir. Mundan peýdalanyp, gyýdam owularyna garşy ökjäni göteripdir. Gelip görse, owulary gör haçan başga ýaýlaga göçüp gidipdir. Bir wagtky öýleriniň ýerine dyýdan otösüp oturanmyş. Gyýz näme etjegini bilmän aglap otyrka, ony bir padşanyň seýle çykan ogly görüp, "Anysmyň, jynysmyň, almysyň, arwakmysyň" diýip gaty goloýuna gelip bilmän gyýgyrypdyr. "Insan balasyryn. Bu ýyl günsiz çola meýdanyna insanyň gyýz balasy näme işläp ýör" diýip şanyň ogly oň ýanyna gelenmiş. Gyýz oňa başyndan geçenleri bolşy ýaly aýdyp beripdir. Onsoň ýanky oglan ýerse agyryp, hem söýüp, öz ýylyna eltipdir-de toý berip oňa öýlenipdir. Ýöne oň oglunyň gylygy, göwresi insan balasynyňkydan öýtgeşirekmiş. Ol dünýä ýenen wada şu giýjäniň özüne sallanjakdan düşüp, emedeklep öýden çykypdyr-da, bir gudynyň guyrugyny ýalmandan soň ýerine gelip rahat ýatypdyr. Atenesi, "Bu mahlukatdan bize ogul bolmaz. Derrew mundan dynaýmasak, özümizde de, ýyl günne de mal goýmaz" diýip maslahatlaşypdyrlar. Atasy bir näçe günne ýigit ýeten ogulna, "Pelwan, gowakdaky döwlerde bir horjun altyn algym bar. Şolary alyp gelýän." Ogly, "Oň gurrun bolmaz" diýip gowagy urapdyr. Gidip barýaka, oň öňünden äpet degirmen daş çykypdyr. Ýanyna bolsa adamyň bili ýa söwüt ösüp otyrmyş. Oglan bir tartanna söwüdi soğurup alypdyr da, onu puýdap, "Tüs eneme iýik boljak eken. Bu da iýik baş bolar" diýip, ýanky pürsiň ujuny degirmen daşynyň içinden geçiripdir-de, pürsi egini alyp gidiberipdir. Şo gidişine döwleriň ýaşaýan gowyna barsa, 4 sany döw, 40 kulakly gadyny tümmek eti bilen ýaň ortalan eken. Olar salam berip gelen oglana, "Şunça salam berip gelmedik bolsaň, 2 züp bir ýalmardyk" diýipdirler. Döwler muny diýse de diýipdirler weli, oglanyň bolup durşundan öler ýaly gorkupdyrlar. Oglan habaryny aýdan wada bir çuwal altyny getirip öňüne goýupdyrlar. Oglan çuwaly pürsiň beýleki ujuna baglapdyr da, "Hoş galyň, döw aglar. Birinden horluk sütem görseňiz habar edäýin, kömege ýetişer" diýip gaýdy beripdir. Ol kapydan, "Ene, sana iýik başlylja iýik getirdim" diýip gyýgyranmyş. Enesi bilen atasy daş çykyp seretseler, oň iýik diýip getiren pürsüni 4 adam bolubam göterer ýalýalmyş. Enesi, "Aglyň ýanyna taşlaý oglum, gerek wagty alyp ýüň egirerin" diýen bolupdyr. Oglan ony daşy bilen aglyň ýanyna çatma söýäp goýjak bolupdyr weli, çatma şo wada ýumrulypdyr. Ol muňa uns bermän, altylly çuwaly öýe salan. Atasy bilen enesi oň bolşundan hasam gorkupdyrlar. Gülleriň birine bular maslahatlaşyp, ondan diýinmek üçin odun getirdiip oglany gyzylja gurtly derä iýberipdirler. Oglan döýlerini iýdip deräň çetinden barsa, adam sünkleri şakyrdaşyp ýatyrmyş. Ol muňa üns bermän gidiberipdir. Bir wagtdan soň oň üstüne aç ýygyp ýören gyzylja gurtlar çözypdyr. Oglan üçin olar atly garynjaça görnen okmuş. Gyzylja gurtlar bu üýtgeşik mahlugy görüp gaçmak bilen bolupdyrlar. Oglan bular synlap, "Be,
öýtgeşik täsin jahannarlar ekenlip, olaryň 5-10 sanysyny gowalap tutupdyr. Ol kersiniň kellesine bir gezek pitikleýämiş boli, seňselep ýatyberýämiş. Onsoň bulary düýelerini ýükläp, oba gelipdir-de, adamlara geň zat görkezjek bolup, ysgyny giden gyzyljy gurtlaň kersini bir tarafa zyňypdyr. Janyny gutorup bilse, yüzdemin razy bolan gyzyljy gurtlar nire barýarlaryny bilmeýän çar tarapy eňipdirler. Muny gören adamlar, oba gyzyljy gurt çözi, başyňyzy gutora görüň diýip gyýgyrşyp, adamlar öýle-öýüne sümipdirler. Oglan işiklerine gelip, düýelerini çökerip durdy, odurlaryny düşüripdir. Şundan soň oňa arkalanan adamlar biri-birine pelwan gelen eken. O arka döwen bize hyýal edip bilmez. Arkaýyn çykyveriň diýip gyýgyrşyp öýlerinden çykypdyrlar. Kiminkidigine bakman, owan goýullarynyň her naharyna birini soýup iýip ýörse-de, adamlar pelwany gowur başlapdyrlar. Atasy enesi bolsa henidem gorkup, ondan diýinmegiň alagyny gözläp ýörmüş. Güllüň birine atasy, onu her aýagyny bir dağın üstüne taşlap ýatýan mehnet döwüň üstüne beripdir. Oglan giň derýäniň içi bilen gidip, haýhaýly döwüň mekanyna baran. Bu döw 15 gün iýip, 15 gün oýanman ýatar eken. Oglan baranna ol uykuda eken. Ýanyna 4 sany 40 kulakly palawdan dolu gazan buğuryp durmuş. Oglan döwüň budundan gyljyny goýberipdir boli. Heley, bir yerden peşe peýda boldylar. Gowa wer onu diýip, beýlesine agdarylyp ýene uyka gidipdir. Oglan gylyjy sogurup, oň beýleki buduna sokup-durdy. Gözüň açy gördüw. Bu gelen peşe därli adamzat. Biziň ilimizden alyp iýen mallaryň bahasyny hasaplaşmaga geldim. Döw gözüni açda, äpet bir pelwan üstüne awanyp durmuş. Damakdan öten malyň bahasy bolmaz. Atış gerekmi tutuş diýip, ol sıçrap ýerinden turupdyr. Atış ataň başyna, tutuş gerek. Gedek senki diýip, oglan tutuşa taýar bolan. Döw ony aýlap-aýlap başyndan agdaryp bir urupdyr bolyn, oglanyň diýdinden aşağı ýere çümüpdir. Inni janyň gutorjak bolýup, oglan bir dyzanna aýaklaryny sogurup alypdyr-da, ýalmawuz ýaly gylyjyny döwüň boýnundan salypdyr. Tüýlek kelle honna zyňlyp düşüpdir. Oglan oň kellesini eline alyp, gapdallaky jaýa giripdir. Görse, bir peri peýker gam laýyna watyp otyrmyş. Ol oglany görüp, "Ey adamzat, döwüň oýanmagyna 3 gün galy. Ol oýansa, her böýlegiňi gulagyň ýaly eder. Köýen men bolaýyn, tiýdirek gaç" diýen. Oglan döwüň kellesini orta taşlap, "Ey nädenin, sen diýdaryň gören ýigit ölümden gorkmaz" diýipdir. Peri begenjine gözünden ýaş döküp, pelwany gujoklap, arz halyny aýdan. "Men dünýäniň aňry başyndaky Gap dagyna häkimdarlyk edýän peri şahynyň gyzy. Bu hilegar zalim meni bir aý mundan öň alyp kaçdy. Mundan azad edeniň üçin ölünçäm gyrnagyň bolmagy razydyrin. Bolýa. Sen men gyrnagym. Menem ölünçäm sen guluň bolaýyn. Şeýdip gullu gyrnak bolup, ömrü ötürelip, pelwan döwüň jadyly külüňini, ähli baýlyk bilen perini öýüne getiripdir. Şo külüň bilen peri üçin bir gijede köşk salypdyr. Enni habary helki döwüň insi gara döwden alalen. Ol agasyny öldürüp, perisini alyp gaýdan pelwanyň üstüne daň bilen 40 000 goşun sürüp gelipdir. O adamlary ertir turup görseler, dünkü boşap yatan meydanyna lagly jewherden salynan köşk. Köşküň daşyny bolsa, sağan sajaksız goşun gawap durdy. Bugün kıyamet biziň başymyzda diýip, adamlar bu ahwalaty gören ýerine doňun ýal bolup durupdyrlar. Hop awanyna pelwanymyz nire sumat bolluka diýip zeýrenipdirler. Ine birden köşküň derwezesi açylypdyr-da, sag eli ýalaňaç gylyçly, çepeli demir galkally 2 atly okturylyp çykyp, döwüň goşunyny kerçäp başlapdyr. Olaryň biri pelwan, beýlekli bolsa, oň söýgüli gelilligi permiş. Olaryň atlarym agdyna gawat geleni gapyp, toýnugyny gawat geleni depip, goşuny gyran-jyran edip ýördi. Gara döw diri galan azajyk goşunyny iýine tirkäp, zordan gaçyp gutulypdyr. Muny gören halk bize hakyky howanlar tapyldy diýip, pelwany paçha saýlapdyrlar. 40 gije gün toý edip, perini pelwana nikalap beripdirler.